Adam diýen gaty okyplay, samolyot ýasaya, ýutjya, kompýuter döredýä, gaty kanal edýä. A sen öz okyýuňa ynanýarmy? Seniňem okyýuň bar, belki bir zatda, belki köp zatda. Ýöne köp adam hiç wagt öz okyýuny açyp bilenok. Sebäbi olar öz öňünden çykýan mümkinçilikleri görmän başarmaýarlar. Özlerine mümkinçilik bermeýärler. Käwagt durmuş täze gapatja, täze bir adamyň üstü bilen, täze ýol bilen öz okyýuny açyp başaryp bolýar. Belki sen içinde de lider, biznes kurýan ýa durmuşyny üýtgetmek isleýän bir okyýuň bardyr. Diňe bir adım ýeterlik. Bärde risksiz, utuluşsuz. Sen öz okyp başarnyklaryny ösdürip, kämilleşip durmuşyny üýtgetip bilýän. Gel biziň aramyza goşul. İslegiň bolsa maňa ýaz.